Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 66-njy kysmatynda karar tapdus. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Uhud urşundan zaman iki Medinä geldiler. Şenbi gün Şamda. Şenbi günüň şamy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinä girip geldi. Ýedilenji Şawal, üçlenji hijri ýyldadylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şemşirlerini çykardy-da gyzlary Hazreti Fatymatuz Zahra razyýallahu taala anha eline berdi. Aýtdy ki, Gyzym, bu şemşiri ýuw, päkle, bu gün beter bir ataňa ketdi hyzmat etdi bul diýdi. Köp öz işine saýy tarykada anjam berdi diýdiler. Ana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şemşirini Fatyma enemize berdi. Ali razyýallahu taala anhu hem şemşirlerini çykaryp Fatyma berdiler. Aýtdy ki, muny hem ýuwgun, bulam öz hakyny ada etdi diýdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashaby kirama huşdarlyk berenti ki, huşýar boluň, bidar boluň. Çünki ihtimaly dubara müşrikini Kureýşiň gelmekligi bardy. Müşrikini Kureýş Gazweýe Uhudda çandan bir eline bir destawert getirip bilmediler. Fakat şunçalyk musulmanlaryň debdebe şany şöwketi säl peseldi ki şikest iýipdir diýip. Amma gaýry ozal müşrikini Kureýş çizi ki ýüreginde bardy ol hasyl bolmady. Pygamberimiz zynda, Abu Bekr zynda, Omar zynda, Osman zynda, Ali zynda. Diniň tamam paýalary zynda. Sa'd ibn Muaz zynda, Sa'd ibn Abi Waqqas zynda, ketde-ketde sahabalar zynda. Lihaza din dubara terakki eder, pişreft eder. Müşrikini Kureýş bildi ki eline hiç zat gelmedi. Lihaza Pygamberimiz aleyhisselam bilýärdiler ki dubara diwanalyk eder bular. Dubara Medinä gelmeklik ihtiýar eder diýip, Pygamberimiz ashaby kirama huşdarlyk berenti. Lihaza sahabeýi kiram şo gijese, ýekşenbe gije bolýada, mukemmel paýradarlyk etdi. Medinäniň çiziki gelýon ýollary bar, çykyş ýollary bar, hemmesine paýra goýdular, Medinäniň içlerindedem gezme goýdy. Hususan, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň ýanynda gaty paýradarlyk bardy. Ana indi ýekşenbe gije ötdi, ýekşenbe gün boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir gijäni Medinede oturenden soň, dubara sahabeýi kirama elan etdi. Häli ziran çykarmadygam bardy, şemşir ýere goýmadygam bardy. O geçdi-de paýradarlyk edip ýördüler. Pygamberimiz elan etdi ki, dubara Humraul Usada çile gitmeli diýdiler. Dubara müşrikini Kureýşiň alyna gideli diýip elan boldy. Amma şunçalyk bar, Kesani ki Uhud urşa barmadyk bolsa bizleriň ýanymyza gelmesin diýdi. Uhud gazwa barmadyklar bilen bilen goşulyp gitmesin diýip elan boldy. Abdullah ibni Ubeý ibni Selul, reisi munafykyn te pygamberimiziň ýanyna çapalak geldiler. Aýtdy Muhammet, men diýdi eşitýän ki Uhud meýdana gitmedikler barmadyklar gitmeli dämişin diýip ijaza beriň ki men gideýin diýdi indi bu defa. Indi bu defa 300-400 şemşirlim bar diýdi gideýin. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy ki sag bol. Indi ijaza ýok diýdi sen gitmeli däl. Reisi munafykyn goýup gitdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam mujahidler bilen muhlisinler bilen ta Humraul Asad diýen ýere çil bardylar. Pygamberimiz şo ýere bardy 8 mil Medineden uzakdy. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bardy-da şo ýerde urdu urdy, haýmalaryny çabajaý etdi. Takryban kança lähze ötüpdi ki, Ma'bed ibni Abi Ma'bedi Huzai geldi, razyýallahu teala anhu. Bıçaka çil müşrikdiler, kafyrdylar. Geldi-de Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama görüşdiler, teselli-bad aýtdylar, Eý Muhammed, teselli bolsun saňa, sabyr Allah bersin saňa diýdi, men eşitdim üstüňe gelen halatlary diýdiler. Ana soň Pygamberimiz aýtdy, näme üçin geldiň? Ýaňky Ma'bed aýtdy ki, Ma'bedi Huzai, men diýdi iman getirmek üçin geldim. Musalman boljak diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam muňa kelime-i şehadet telkin berdi. Ma'bedi Huzai iman getirdiler. Merdumynyň içinde matrah bolup ýören adamlardy bular. Sada insan däldi. Ana bul iman getirdi. Soň Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy, indi men näme iş edeýin? Islam üçin, din üçin. Bıçaka çyn işleýonim-a ziddi islamdy, ziddi imandy. Siziň zydyňyzy işliýotum. Indi maňa bir wezifeý beriň ki hatda janymyn çek gitmeli bolsadam, men anjam bereýin diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam syýasatdadam awaldylar. Pygamberimiz aýtdy Mabede ki, seň etjek işiň bar diýdi. Näme? Sen mundan bar diýdi, imanyň bolsa gizle. Abu Sufýanyň leşgerini bir tap diýdi, nide şol diýdi Abu Sufýan. Mekgä baran bolsa gel haýyr. Eger Mekgeden bärräkde bolsa bolsa sen olaryň mukabylyna Abu Sufýanyň ýanyna baryp näme diýjek? Abu Sufýana baryp aýt ki, Muhammet intikam joş bile Medinäni dubara terk etdi diý. We kasany ki Uhud urşa gelmäpdi olaram takryban tört-bäş ýüz neferem şemşirli dubara täze nefesem goşuldy diý. Hemmesiniň ýüreklerinde şahadatly şehitleriniň intikamy bar diýip aýt, ana şu rakam bir jeňgi serdi Abu Sufýan gulagyna ýetir diýdiler. Abu Sufýan owaldanam gorkupdy utal. Ana soň Ma'bedi Huzaýy bolýa diýdi-de hereket etdiler. Indi geldik Abu Sufýanyň leşgerine. Abu Sufýanyň leşgeri Rawha diýen jaýa gelentdiler, Rawha diýöte. Rawha diýen jaýda gelip urdy urandylar. Bularyň içinde ihtilaf tapyldy. Nädip? Bularyň ketdeleri Abu Sufýanyň ýanyna gelip aýtdy ki, bizler diýdi hiç bir destawert almadyga diýdi. Bizlerden barsak awlatlarymyz sorasa, aýallarymyz sorasa, näme iş etdiňiz diýse, hiç işe mäl bolan ýok diýdi. Pygamberi ölmedik bolsa, başga-başga zynda bolsa diýdi. Aýallaryny keniz almadyk bolsak diýdi. Esir almadyk bolsak, näme destawert elimizde bar diýdi. Hatda birijik esirem ýok diýdiler. Ana soň Abu Sufýan gulagyny kerledi. Aýtdy ki, Dubara bizler Medinä baraly, bihu bunýadyndan nist edeli diýdi. Amma ham hyýaldy bular. Ham hyýaldylar. Hany inşallah soň aýdarys. Soň diýer içinden Safwan ibni Umaýýe çykdy. Safwan ibni Umaýýe çykyp aýtdy ki, Sizler bu iradaňyzy kalbyňyzdan çykaryň diýdi. Bahatyr ki bizler ta halam urşuň kamýaby bolduk diýdi. Bizlere kamýablyk geldi diýdi. Amma indi eger sizler dubara Medinä gitseňizler, musulmanlary tanyňyz ýok diýdi. Erkek aýaly sizleri şöyle sykyşdyrar-da, ýenedem bir rusyýalyg u ýüzgaralyk billere geler diýdi. Indi şu bilen hemme kim bilýär biler kamýap bolduk, olara şikest berdik, şunçalyk at bizlere kafi dälmi diýdi. Gitmän diýdiler. Amma nefer känte Safwan ibni Umeýýäniň gepi okulmady. Gepi alynmady. Abu Sufýanyň gulagyna okyberseler, Abu Sufýan aýtdy ki, Leşgerleri taýýarlaň, Medinä tarap diýdiler. Garaň, Pygamberimiziň tahmini dogry çykdy bu ýerde. Abu Sufýan aýtdy ki, Medinä tarap hereket etmeli, taýýar boluň diýdi. Ana indi leşger taýýar bolup, ýaň Medinä gaýdaly diýip durup bilen Ma'bedi Huzaýy razyýallahu teala anhu bardylar. Musulman bolandan habary ýokdy. Mabet baryp, ýaňky Abu Sufýanyň ýanyna bardy. Abu Sufýan sorady, Nirden gelýärsiň? Mabet aýtdy, Medine tarapdan gelýän diýdi. Hop, Medine tarapdan gelýän bolsaň, Awza närakam o ýerlerde diýdiler. Mabedi Huzaýy aýtdy, Men-ä haýran galdym diýdi. Näme? Muhammet şikest iýipdir diýip eşidipdim, saňa tebrikbat aýtjakdym. Amma indi görýän ki, Muhammet çynany bir joş-u, huruş-u, tekbir-u Allahu ekber bilen Mekgä tarap gelip otyr, leşgeriň aly-yzy görnen ýok ýaly. Şunça bir köp leşger bilen mest bolup gelip otyrlar, biz-ä haýran galdyk, hatda seň bu leşgeriňem köpe meňzeýär diýdiler. Ana bul jeňgi sertdi. Düşmenem şu ötýär, düşmen. Düşmenem mana şul zamandan bir mantyka hamle etjek bolsa, bir hepde owaldan elan etýär, mana munça taň, munça kuwwa geldi, munça amerikaýy geldi, munça haryjy bir syýasatyny merdiň içine pahş etýär, ta ki leşgeriň içine bir lerze geler ýanak, ruhyýesi zaýyf bolar ýanak. Abu Sufýan muny eşidenden soň aýtdy, Dogryňy aýt diýdi. Muhammet şunýanmy? Beli şraka men görünmeýdi utin soradyň. Ana soň Abu Sufýan bulara garap aýtdy ki, Safwan ibn Umaýýa dogry çykdy diýdi. Şul dogry aýtýar eken diýdi. Lihaza bizler bu taraf gitmeris indi Mekgä gideli diýdi. Eger bizler bularla bir urşa alsak, onda indi şikest iýmekligimiz musallam diýdi. Bölkül. Lihaza Muhammede tarap gitmän indi gideli Mekgä diýip ana bular ýürekleri titräp gorkup Mekgä tarap hereket etdiler. Allaryndan Kabile-i Abdulkaýs çykdy, kança nefer. Abdulkaýsyň kabilesinden bir kança tädat nefer, ýene tüjjardylar, tüjaret etýärdiler, çykdylar. Bulardan Abu Sufýan sorady, Nirä? Aýtdy ki, Medinä tarap barýarys diýdiler. Medinä tarap barýarsyň, hawa. Onda diýdi, meniň bir paýamymy Muhammede ýetirersiňmi diýdi. Ýetirerin. Soň men ýetiribä ýetirerin diýdi, amma oň barabaryna maňa näme berjek diýdi. Tüjjar adam bular, jellap adam dä, bipul işlemeýär. Aýtdy ki, onuň barabaryna maňa näme berersiň diýdi. Saňa oň barabaryna diýdi, çizik şurda atly bar, Mekgä geliň, men kişmişden dolup bererin diýdi, atlaryňyzy, horjunlaryňyzy. Ana şul bedilese. Saý diýdiler, näme diýeli? Abu Sufýan guşa alyp bardy-da, Sen bar-da, Muhammede duş diýdi, falan mantykadan gelýär eken. Alnyn ötküde otur, senden awzany sorar. Sen bolsa Muhammede aýt ki, Müşrikini Kureýş çynany dubara, ýaňky leşgeri Kureýş gelip otyr, leşgeriň aňyr-bärsi ýok diýip aýt diýdi. Korkuz diýdi. Şul işi edersiňmi? Ederin diýdi. Bar onda diýdi-de, Abu Sufýan Mekgä tarap gaçyp gitdiler. Fakat jeňgi sertdi. Indi Mekgä gidip barýar, Pygamberimiz aleýhissalam gördi, ahtar berkidip otyr. Ana soň diýer, ýaňky nefer Abdulkaýsdan kança däne neferler Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Rawha diýen näme ýaňky Humral Esed diýen jaýda dur äl gorjunan ýok olar. Geldiler. Gelenden soň Pygamberimiz aleýhissalam bulardan sorady, niden gelýärsiňiz? Aýtdy ki, bizler tüjjar tüjaret etýäs, Medinä barýas, Mekgeden gelýäs. Aýtdy ki, Abu Sufýanyň karwany nirräkde? Gördüňizlermi? Bular aýtdy ki, Beli, gördük. Kurany Kerimiň hekaýatyny aýdaýyn, Kura aýatyny düşünersiňizler. Allah Taala hekaýat etýär, Ellezine kâle lehumun nas, innen nase kad jema'u lekum fahşawhum, fezadahum imanen, we kalu hasbunallah we ni'mel wekil. Kurany Kerimde Allah Taala aýtýar ki, insanlar gelip musulmanlara aýtdy ki, sizler korkuňyzlar, leşgeri Kureýş gelip oty, aňyr bärsi ýok, hemmesi bir ýaňky jeň u huruşda gelip otylar diýdiler, sizler korkuňyzlar diýip elanat berdi. Indi sahabeý kiram korkdularmy? Allah Taala aýtýar ki, fezadahum imana. Sahabeý kiram imanlary joşdy. Yzyndanam aýtdylar ki, hasbunallah we ni'mel wekil. Allah bizlere kafidir. Allah bizlere kafi, Allah bizden işimiz gurşar diýip, elan etdiler, korkmadylar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Müşrikini Kureş indi gelsen gelip görsün diýdi-de, düşenbe günem şonda ötürdiler, sişenbe günem ötürdiler, çarşenbe günem ötürdiler. Abu Sufýandan derek ýok. Abu Sufýandan habar ýok, iki saatlyk ýol tutar aliki. Ana soň Pygamberimiz bildi, Abu Sufýan Mekgä barypdyr, gaçyp gidipdir. Lihaza, tokuzlenji, onlenji, on birlenji şawwaly üçlenji jirin şo ýerde ötürdiler-de, dubara Medinä Pygamberimiz geldiler. Indi Medinä geldiler. Medinä gelenden soň bir iki däne jasusy bular öldürdiler. Iki däne jasusy. Şuny aýdaly inşallah soň halas ederis. Birek jasus banamy Abu Uzzaýe Jumahite. Abu Uzza ýa Abu Azza bul bedbagt Bedr meýdanda uruşda tutulyp esir bolup musulmanlaryň eline düşenti. Munuň bolsa bir gele gyzy bardy ogly ýokdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, munda malam ýok eken diýdi, pulam ýok, bir garyp adam. Pygamberimiz aýtdy, şunuň diýdi bir gele gyzlary bar, başga serperesti ýok. Eger şul bedbagtam öldürerse, onda gyzlary bipena galar, lihaza muny goýberiň diýdi, pulam almaň diýdi. Amma şunçalyk aýtdylar ki, indi mundan buýana sen billeriň aleýhimize uruşmarsyň diýdi. Billeriň mukabylymyz gelmersiň diýdi. Şunçalyk senem et merdanegi. Bul aýtdy ki, saý diýdi. Amma munuň urşa gelmekligi bilen musulmanlara şikes gelip durmaz. Amma bir şert goýady diýdi. Bul aýtdy ki, bilkul saý diýdi, men gaýdyp urşa goşulmaýan. Ana muny diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muft kellesi goýberip goýberdi. Mekgä barandan soň bul merdemiň içinde şir okyp gülüp, bö diýip aýtdy, Muhammedi aldap gaýtdym, Muhammedi firip berdim, löwde etdim, ahmak etdim, eý, gepler bardy. Pygamberimiz aleýhissalam muny eşidende, eşidende, Muhammedi sen firip berip gaýtdyňmy? Indi Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, indi näme diýdi, indi nä rakam? Sen hälem jasuslygyňy etýärsiňmi diýdi-de, bul jasusdy, gawy jasus. Soň bul ýalbardy diýýär ki, Indi maňa şu depe merhemet ediň, dubara men bul işi etmeýän. Dubara men etmäýin, söz bereýin we ýalbardy. Pygamberimiz aýtdy ki, Musulman bir deşikden iki mertebe çokulmaýar. Ýagny näme mana? Bir, bir depe bir deşik el uzatdyň, çokuldyň. Ýene-de el uzatmarsyň, näme üçin ýylan u bela bar içerde-de. Ýagny bul, bul muna mana berýär. Bir insan sen bir depe firip berdi, ikilenji mertebe yşanarsyňmy? Hergiz däl, kella we haşa. Aýdarsyň-da firipkar bol, mekkar diýersiň, haýyn bol diýersiň. Pygamberimiz aýtdy, musulman bir deşikden iki mertebe sokul, çokulmaýar diýdiler-de, ýaňky hezreti e, Pygamberimiz aleýhissalam sahabeý kiram emr etdi, munuň boýnuny ýoluň diýdi. Alyp bardylar meýdana, kellesini juda etdiler, ýagny öldürdiler. Bir jasus. Ikilenji jasus Uhud urşa goşulan insan tudaraliki. Benami Muawiýe bin Mugyra bin Abil Asdy. Marwan ibn Hakemyň ene tarafdan babasy bolýardy. Marwan ibn Hakem soňa patyşalyk etýär, aýanda aýanda-da şonuň babasy bolýardy ene tarafdan bul adam. Ana soň bolsa bul uruş Uhud meýdana gelip uruşa goşulan tam. Uruş halas bolandan soň jür'ete garaň, Medinä gelip Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhuň ýanyna geldi-de, men Medinede kança gün durjak diýdi-de pana diledi. Hazreti Osman bolsa kakasynyň näme kakasy bolýar diýiň-dä, beçe beçe muky bolýar-da. Ana soň Hazreti Osman pygamberimiz aleyhissalam ýanyna baryp ijaza aldylar. Ýa Resulullah üç gün şuňa ijaza beriň işi bar eken diýdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam özem zahmy, sahabalar zahmy. Bazam Osmanyň ýüzünden ötübilmän saý diýdi amma üç gün. Eger üç günden soň Medinede tapyldymy, kellesini alarys diýdiler, şertem goýuldy, bolýa diýdi. Ana Pygamberimiz aleyhisselam gitdi o taraf, ýekşenbe gidente, düşenbe, sişenbe, çarşenbe, tört gün. Tört gün boldy, geldi Pygamberimiz aleyhisselam. Gördi ki, ýaňky bedbagt jasus, leşgerem ýok, Medinäň içinde sahaba-i kiram iki şemşir göterip ýönenem ýok, jasuslygyna bul idama berdi. Her ýere baryp tahkyk edip, nide sala gurşalýar, nide leşger ýatýar, bul jasuslygyny ediberdi. Muny bolsa gelip Pygamberimize habar berdi, yzynda nefer bardy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, tutup geliň ony diýdi. Tapyp geliň, nirden bolsam. Muawiýe Pygamberimiz Medinä gelenini bilip gaçanty. Hazreti Zeýd ibn Harysa we Ammar ibn Ýasir, iki däne behterin sahaba yzyna düşdüler-de ýetip aldylar ony. Ýetip alyp tutup aldy-da Pygamberimiziň ýanyna getirmän durup, şo ýerde Pygamberimiz aýdyp goýberenti. Şonda munuň kellesini juda etdiler. Ana iki däne jasusy Pygamberimiz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öldürdi diýindiler. Ana indi bul gazwaýy Humral Esed diýen gazwa bäzi muarryhin aýtýar ki bul az jümleý gazwaýy Uhud diýýär. Gazwaý Uhudyň itmamy diýýär, Gazwaý Uhuda rabty bar diýip, bu diýim aýdanlar we bäziler muny alaýda gazwa hesap etýärler. Derhal ki Gazwaý Uhud halas bolan ýokdy häli, tamam bolan ýokdy. Müşrikini Kureýş gelmekligi irade edip dutdylar, amma bazam gorkup gitdiler. Lihaza bul gazwany Uhudyň ýani jümlesinden alan Uhudyň itmamyndan hesaplapdyr bäzi taryh ýazýanlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.